Ähli ajaýyp arzuwlaryň amala aşýan ülkesi bolan jan watanymyz Türkmenistany bugün ýene-de bir aşyk ýigit öz maksudyna gowuşýar. Bugün 2025-nji ýylyň 21-nji may güni Ýedigen toý mekany öz gapylaryny Atabaýevlaryň şatlygyna şatlanjak hormatly mehmanlar üçin giňden açýar. Bugün şu ajaýyp toý mekanyna maksatsan öz zyba gödeli bilen bagyt toýuny durmuş toýun toýlaýarlar. Ine bugün toýa gatnaşyp maksat bilen zyba gödeliň tutuş Atabaýevlaryň şatlygyna şärik boljak hormatly mehmanlaryň hemmesiniň dillerini, ýüreklerini şunkü dawaran sebäpkärläriniň adyna ajaýyp arzuwlar bar. Bedeme ediliş pursatda Desan video studiýaň ähli video foto operatorlarynyň adyndan. Toyun eýelerini Atabaýevlary tüý sürekden wärekleýär we siziň garaşan hemem asla garaşmadyk şadyan pursatlaryňyza baý bolan maksat bilen zyba gödeliň bagyt toýunyň video ýazgysyna tomoş etmäge çagyrýar. Özüme mindeşimsin, yürekdeşimsin, gamlansam günüm açyan, odan gülüşümsen. Özüme mindeşimsin, men yürekdeşimsen, sana taýýan dünýäde odan görnüşümsen. Yüreğimin urusy Evidimdine sen diye aşığın her günü dine sana bağlanýar. Son kıydemeçili açmasın bu sevgi, yanımda bol ömrümün sonuna çilli. Edinlerimin bari sana tarap edilýär. Yüreğimde sonsarını bilýär. Özüme mindeşimsin, yürekdeşimsin, gamlansam günüm açyan, odan gülüşümsen. Özüme mindeşimsin, men yürekdeşimsen, sana taýýan dünýäde odan görnüşümsen. Yaşlar vaatda bolan owadan ýaşaň, owadan söýür. Biz daýsan bagatly bol. Durmuşyňam özüň ýaly odan bolsun Allah'a. Ellerinin bari sana tarap edilýär. Yüreğimde sonsarını bilýär. Özüme mindeşimsin, yürekdeşimsin, gamlansam günüm açyan, odan gülüşümsen. Özüme mindeşimsin, men yürekdeşimsen, sana taýýan dünýäde odan görnüşümsen. Özüme mindeşimsin, yürekdeşimsin. Desan video. Bahanacı kitap ya, meni oda atyan, sana alışyan, vallahi seni söyleyen. Seni başka gördüm, bollum deli Mecnun, görmesem şu yâre, akıbattan mahrum. Alelak sende var, doğdukun barlam yar, dadırırımın barlı, yoksa arlar söz yar. Alelak sende var, doğdukun barlam yar, dadırırımın barlı, yoksa arlar söz yar.
Vallahi seni söyleyen seni başka gördüm Borlum deli Mecnun Görmesem şu yarı Eklibattan mahrum Alenak sen ne var Doğdukun barlam yar Dadırırmın barlam Yoksa arlar söz yar Alenak sen ne var Doğdukun barlam yar Dadırırmın barlam Yoksa arlar söz yar Halifa şair toydu. Yesam Production. Alenak sen ne var Doğdukun barlam yar Dadırırmın barlam Yoksa arlar söz yar Alenak sen ne var Doğdukun barlam yar Dadırırmın barlam Yoksa arlar söz yar Super. Maksat Şamban. Numara. Yaşıyor Tansu'ya Yani Yeah
Kızlardan onların görüntüler mandalina. Kimlerden sen kimlerden benim malım sana satma. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben iyisin. Haklısın anne Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Onlar arkadan onlar var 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 var. Her şey bende var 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 var. Onlar arkadan onlar var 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 var. Benim her şey bende var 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 var. Onlar arkadan onlar var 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 var. Hani neredesin aşkım aşkım? Haydi kızlar elleri kaldırsın. Haydi herkes kendini kaptırsın. Haydi kızlar elleri kaldırsın. Haydi herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlar var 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 var. Bizim her şey bende var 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 var. Onlar arkadan